Salam hormatly watandaşlar, bugünkü söhbetdeşligimizi illeşimiz Murat Eredagyň ýazan ýa-ni kommentde ýazan soragy we teklibi bilen baglanyşykly we ugurdaşyrak boljak. Şoň üçin onuň beren soragynyň ýa teklibinden başlamakçy bolýan. Murat Eredag menden soraýar, media halmyradagy bizde şol Sapargelli Hanyf barada biziň nesilimiziň ýa ýaşlaryň bilýän zat ýok, şo barada bilýän maglumatlaryňyz bar bolsa aýdaýsaňyz ýazypdyr. Onsoňa meni-de Muradyň eden haýyşdy şol ýanky ýazgelli potaş Günnogdy barada näme bilýäňiz. Şo barada bilýän zatlaryňyzy aýdyp berseňiz diýipdir. Onu söhbetdeşligi şol ýazgelli Günnogdydan başlaýyn. Ondan sonra yetberse Sapargelli Hanyfly meseledir. Men ýazgelli Potaş Günnogdywy 1989-njy ýyldan bäri tanıyan, özüm şeýle ýüzbe-ýüz görüşip tanışan adam. Ol şol 89-njy ýylda eýam Türkmenistanyň ýanky Komsomol guramasy bardy. Bütün tutuş Türkmenistan boýunça Komsomol guramasynyň birinji sekretary ýa ýol başçysydy. Soňra ol 89-njy ýylda öz wezipesini Gowher Balliýewna Gelliýewa tapşyrdy. O Gowher bilen men ene ikimiz bile Meneş Gyzlarbatyň şäherinden deputat kandidat Gowherem Gyzlarbad raýony boýunça, etraf boýunça deputatlyga kandidat görkezdi özüni. Şo döwür eýam Gowher 89-njy ýylda Türkmenistanyň Komsomolunyň birinji sekretaridy. Gowher geldi Gyzlarbadda, soňra şo taýda mene öz şäherimdeki adamlar bilen bir gezek ählisi bilen edara guramalar bilen duşup oturandan soň ähli ünitimi şol Gowheryň okrugyna bermeli boldum da saýlaw okrugyna. Gyzlarbadyň ýanky eteginde ýerleşen owalar bardy, şo döwür kolhozlar, sawhozlar, gum içinde, dağ içinde ählisini Gowher bilen bile aýlanyp çykdym. Sebäp Gowheryň şo döwür türkmen dili gaty gowşak da rus dilinde okan ýa bilim alan çağa bolan soň ol türkmen dili bilişiken ýaby gorludy. Şoň üçin men Gowher bilen ähli owalarna maýlanman boldum. Men şondan Gowhery ýakyndan tanıyan. Bile işleşdik ta 90-njy ýylyň may aýyna çellimine soňra Gowher deputatlyk mandatyny meýletin tapşyrdy. Näme üçin etdi? Onu işi men şu güne çelli bilemek, ya şondan sonra men Gowher bilen ýeke ýerde duşum ýa sataşym göremek, bolmak Moskwa öz okuwyny dowam etdirmäge gitdi şo Türkmenistana çykyp. Olam men ýalňyşmaýan bolsam, emma Orsiýadyň şo Jemgyýetçilik akademiýasyny şol dinleýiji bolup okuyan ekenne. Men ýalňyşmasam şol Jahan Polliýewa bar, şu mahal Russiýa Federasiýasynyň prezidentleriniň başda Yeltsiniň, soňra da Putiniň speechwritery boldy da speechwriter diýmek şonuň tekstini ýa dokladyny ýazýan adam. Ine şo bilen belece jorady şol ikisi. Şol 90-njy ýylda men bilýän. Ine Gowher Balliýewna Gelliýewa bilen meni şol tanışlygym ine işleşen döwrüm şol boldy. Soňra Komsomola Gowherden soňra ýanky Habibullah Durdiýew geldi. Ol eýam Habibullah gelenne şol döwür Türkmenistanyň Komsomol adyny aýryp Türkmenistanyň Maktumul Praga adyny ýaşlar guramasy ýyldy. O 92-nji ýylyň mart-aprel aýyna karar edildi şolar ýaly. Ondan ýanky şol Habibullah da ören gysga wagtyň döwründe şol guruma ýolbaşçylyk etdi. Şol ýerdenem onu Sapar Murat Niýaz alyp Türkmenistanyň ýanky tamojna gollugyny gümrük kanasyny başlyk edip belledi. Ol ýerdenem aýryp onu daşawda uratdym, garad aňyrdanam soňra da onu türmäge basyp ene 18 ýyl türmede oturandan soň menden bir näçe ýyl ozal 54 ýaşynda Habibullah Durdiýew türmede ýok bolup jesedini garyndaşlaryna goýuşurdy. Ine şol
Qysga wagtyň içinde 88, 89, 90, 91, 92-nji şu 4-5 ýylyň dowamyna Türkmenistanyň ýanky Komsomol guramasynyň birinji sekretarlarynyň üçüsi, biri ýanky Öňkaýdyşka şümýäl ýazgelli potaş günnäwdi, soň Gowher barlygyna geldi we soň mene Habibullah durdy. Üçsi bilen maňa şahsy tanışmak we işleşmek Gysga döwrem bolsa müýesser etdi. Şoň üçin ol adamlar men öz bilişime göre häsiýetlendirip biljekdim. Ýa siz bilen tanışyp biljek. Indi göni şol ýazgyly potaş barada aýtmaly bolsa, ol kimi ýaşdyr. Habibullah da men bilen ýaşdyr. Gowher menden bir ýaş kiçik bolmaly. Ýanky men onu nähil diýip tanýan. Ol elbetde şol döwür Sovet zamanynyň döwrüniň ılımy bilimi bilen alanda onuň ılımy ýeterlik. Sebäp ol ýanky Komsomoluň karýerasynyň hemme tapgyryny geçen adam. Aşaklykdan ýokaryna şel ol daýsynyň kömegi bilen barıp ol birinji sekretaryn kursusuna ýelen adam däl, ýok. Onda akylym bar, gujurym bar, başarlygym bar. Ýöne şonuň ähli başarlygyny niýaz öz peýdasyna ullanyny diýsek ýalňyşmaz. Ene şol döwür görýän şol eýfariýa döwür diýilýän döwür şol bir umumy bir galkynyş döwrüdi. Ýoksa şol eger merkezi komitetde ýa prezident administrasiýasyna işläse gelmedik bolsa Moskwada göçüp gidip bilýär. Ýazgelli. O taýda da SSR döwrüniň galan bilişleşen ýoldaşlar bar merkezi komitetden, bütün Soýuz merkezi komitetden, Orsiýadan köpçüligiň adamsy bolansa hemme ýerde tanalýan adam. Ýöne şol nämesemem öz watanyna kömek edinip, ýurduň içinde galan adam. Ýöne bilşimiz ýaly niýaz bonum başda şol öz ýanyna administrasiýa kömekçi edip barly, SK'dan getirip soňam ýeme ol Sapargelli Motaýewiň ornuny Daşowda vilayet ýolbaşçysy edip uğratdy. O taýda da kan wagt bolmansyň soňam türme basylyp innem ýaňy habar geldi şol ýogalany barada. Şol 2002-nji ýylyň mär bolýan şeýlemi. Şondan bäri türmede oturan adam. Ine şeýle şolary ýalyny eger ýazgelli günnäwdi barada gysgaça aýtmaly bolsa, ine men aýdyp biljek zatlarym şolardan ibaret. Elbetde onu ýakynan tanıyan adamlarym bardyr, bile işleşen adamlarym bardyr. Kılık kafiyetine iş başarjanyny ýakynan gören adamlarym bardyr. Men pikir edýän olarym wagty gelende özleri ýagdaýyna görä, mümkinçiligine görä halky aýan ederler. Indi Sapargelli Hanow barada aýtmaly bolsa, bu ýerine şol 80-nji ýylyň aýagyna, 90-njy ýylyň başyna Gorbaçowyň perestroika diýilen döwrüne ýetgedip gurmak döwrüne ine ýüze çykan ýaş jurnalist we şahsiýetlerin bir diýip aýtmagy da esas bar. Sapargelli men pikir edýän menden bir 2-3 ýaş uly bolmaly, şonuň kendäli. Öňde uşurak kimi. Ýöne bir diýildi etçegi işini bilýän bir nähilliýen bir ılımy ýetik adamyň gepleşem üýtgeşik bolýar da watandaşlar. Ol şol ılymyna daýanyp, bilimine daýanyp, bilgisine daýanyp hereket eden adam. Onu ýalňyşdyrmak kynda. Ýalňyşdyrmak mümkin nälijek bolýar. Ol adam ansadan zat ýalňyşdyrmak boljak galy. Ol edýän işini bilýän adam ýa jurnalist. Ondan şol ýa-ni şol eýfariýa diýen döwrümizde bilem hakykatdan Türkmenistany özümiz üýtgedip biler, täzeden gurup biler, şonu gurmak gerek diýip düşünen we ananan adamlaryň biri. Ýani şol ýokarda bizim emamiz ýalypdyr da illeşimiz moral pürlüği var. Ol şol döwrüni ýani ýaş spesialist ýa ýaş alim ýa uniwersitede guturan alan almagurundan işe başlan denen bolmaly. Ine şonu öýdi ýazýarda 92-nji ýylda şol biz aýdýa
Türkmenistan'ın geleceği ya gelecek demokratiyankıdır diyen makalam çap bolus otayda yaş komünist kadiyeden ne diyen. Pikir edip görün. Yaş spesyalist yani okuwuny gutorun, üniversitede gutorun, yani bilimi öz başlyk durmuş ýoluna başlan ilmi ýolum şu taýda işleri bilen bile. Öne şol gyýdyň pikirini alıp şol döwür gaziýetlerde çap etmek mümkinçiligi bardy. Şonu çap eden kim? Öne şol yaş komünist gaziýetiniň baş redaktory Aýdşymyz ýaly Sapargelli Hanow. Ol diňe men bärde maraly leşmede bir mysal hökmüni, bir mysal hökmüne getirýär. Men häzir ýene bir mysal getirýär. Ýöne, görýän 92-nji ýylda entäk şol demokratiýaň öwüşüni bardy Türkmenistanyny diýjek bolýan. Adamlarda aýtmagy, diýmäge, gürlemäge mümkinçilik bardy. Şonu hemme kişi etmese de iki ýeke ine şular ýaly gaziýet jurnalyň üstü bilen, telewizioniýanyň üstü bilen çykyş edýän ýaşlymyz ýeterlikdi diýip aýtjak bolýar. Ýöne soň SSR ýykylandan soň ine Niyaz ýuwaş-ýuwaşdan ine halkymyzyň öňüne alyp badyny aldy, demokratiýany diktator rejimine öwürdi. Şu ähli bizim halkymyzyň ýaşy niýetlerini puza çykardy. Indi men sizi şol 90-njy ýyla dolandyryp getirjek bolýan, ýani bu Sapargelli Hanow bilen bagly bir iş boldy. 90-njy ýylyň mart aýynda bilemek men anyk şu mahal kellemde ýok. Meniň ýanyma ýokary sebäde kabulhanama Ýazly Ataýew diýen bir jurnalist geldi, türkmen jurnalisti. Ol şo döwür 40-a ýetip barýan olan bir ýaş jurnalisti baýsa boljak da. Ol ýanyma geldi, bir koltugyny bir top ýanky dokument. Şular ýalydy, Halmurat diýdi. Ine Türkmenistanyň ýanky Gosagy raporunda bolýan ähli ogurlyklary, edilýän jömürlükleri hemmejigin men edi faktlap, ýygnap goýdum. Muny hiç ýerde kabul eden akdyr. Baş prokuratura barsam, o taýda baş prokuror ýanky Vasilyukdy, olum kabul edenak. Näme üçin? Sebäp Gosagy raporunyň başlygy Ýuri Klement Magalaves olam ors bolan üçin şey diýendirdi. Ýogsa meni halkymyzyň ine baýlygy gidip bäti, ogurlanyp bäti. Men şolary açyp hemmejini çykardym, ýöne şunu kabul edenak prokuraturada. Şunu eger razylygyňyz berseňiz, iki bolup diýip şunu gaziýede çykaraýsa halk biler ýaly. Bolar diýdim, näme üçin ýok? Dokumentlerini alyp seretdim, hakykatdanam. Şol edilen ogurluklar bardy, gol ýazmalar bar, bugalteriden alynan ýemeler bar, hasabatlar bar, deňeşdirmeler bar. Bolýa, ursat nirde çap edersin? Aýdyne ýaş komünist gaziýetini Sapargelli Hanowdan haýyş edersin. Ine şol makalany ýanky gäwersin gemirjileri we olary goraýjylar diýip 1990-njy ýylda ýaş komünist gaziýetine ýalňyşmasam ýyllygyna iki sanyna her sanyna da ine bir gaziýetiň dolu bir listi, bir sahypasy şoňa bagyşlanan. Bu Türkmenistanyň içinde bomba ýarlan ýaly effektler etdi. Onu taýda işe alyp baran ine Ýazly Ataýew bilen deputat Halmurat Söýütdi görkezdi. Onu zaman näçip olar aýyrsyn werstatdan düşürdin. Ine şo taýda hökümetiň daşyndan aýlan tutuş halkymyza ýetirdik. Ýanky Gosagy raporunda edilýän uly meşberli ogurluklar bardy. Ine şondan soňam şol Magalaweziň işinden aýrylmagyny ullakan ýardam bolsa eden çykyşymy diýe ýazylan makala. Näme aýtjak bolýar men şu taýda. Şol döwür bardy. Halk üçin işlejek jurnalistlerim, redaktorlarym halkyň agysyny maglaýadylar, kyn zatlaryny maýdyp berýärdiler. Men diňe şu mahal iki misaly getirdim. Biri hany watandaşymyň ýanky Maral Pörliýew öz ýazan sözleri bar, çykaran makalasy bar edi 90-njy ýylda. Inne men size aýdyp berwatyn Ýazly Ataýew keýmediň şol 90-njy ýylda ýazan bir makalamyzyň netijesi bardy. O Gosagy raporum diýmek, o döwür Ýuri Magalaves diýmek, ol sarsmandyran adamlaryň biri häkimetiň depesinde oturanlar. Ýöne
Biz öz watanymyza hyzmat etmek isledik, öz halkymyza hyzmat etmek isledik. Täze döwlet gurmak isledik. Şoň üçin şu bar bolan kemçilikleri, jenaýatları ine halkyň öňüne çykaryp aýan edip başladyk. Ol diňe maglawasyň ykbalyna där, ol şol baş prokuror Vasilýowam çykyş edip aýyrtdy. Onuň ol ýeme ýanky içeri işler ministri bardy, Green'in. Ona mene wezipesinden boşatmagyny talap etdi. Ine şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan biz şol Türkmenistanyň şol öňkü Moskwadan goýan ministrlerini aýryp ýerine biz öz Türkmenistanly ýa Türkmen ministrlerimizi goýup başladyk. Ýöne bir söz bardy, giden gowy görner diýen ýa. Biziň şol aýran ministrlerimiziň ornuna gelen öz Türkmen diýen ministrlerimiz öz halkymyzyň ýakasyndan Izrail bolup ýapyşdylar. Düşýäňizmi? Ine şol Green'in ýerine gelen içeri işler ministri näme iýdir bolup çykdy. Öz halkyny taýaklap Niýasyň öňünde ähli jenaýat eden adam. Halkyň garşysyna. Şoňa ýaranjak bolup, Niýazy ýaranjak bolup. Ya Vasilýowyň ornuna gelen baş prokurorlar Asarlyewdan başlap hemmesine narkoman. Olar näme etdiler? Halkymyza ne gün görkezdiler? Ine soňky görnükli wekiller Niýasyň döwründäki bilýänmiz, ol bir Atajan wa diýip göroglyň atyny alqasyn kemperemen däp duran biri bar. Ine näme etdi? Halky näde kösediler? Näçe adamyn bular beýguna türmelere basyp owudan nepede çüretdiler. Ýöne SSR döwründe olar ýaly bir göz görteli jenaýat ýokdy diýip aýtjak bolýar. Ýöne ine biz Türkmenistany täzeden gurmak döwrümizde ine düşüngenimiz şo boldy. Hydyr diýip ýapysanmyz hyrs boldy watandaşlar. Ýoksam bizim şol ol adamlar biz o taýda milletini diýip aýramdak, on iş başarmazlygy üçin aýryp ýerine öz halkymyzdan goýsak, şu öz halkymyzyň mentalitetini, bir pikirlenişini, oýlanşyny, ýaşaýyşyny bilýän adamlardan goýsak, has ýakyn bar, jenaýat amadalar, adalatyny köpeler, şeýdip biz ýuwaş-ýuwaşdan aýaga galar, bir millet derejesine bagly ýaşarsyk. Şu pikirden uğral etdim men, nämeden bolsam. Men ors halkyny ýa beýleki milleti ýigrenip etdigimde, men olaň garşysyna çykanda tribuna elime fakt alyp çykdym ählisiniň. Ýöne düşüngenimiz şo boldy watandaşlar. Ýene de şol Sapargelli Hanofa dolanyp geldi. Ine bir şeýle bir watana hyzmat etsek, baş redaktor, ol gaziýadyň ady ýaş kommunist bolandan ol kommunistik partiýaň hyzmatyna elini gowşup gol gowşup duran ýigitler ol ýok. Oň ady ýaş kommunist. Ýöne oň içindäki edilen teklipler, ýazylan makalalar bir ümdügimizni ýere taryp, hana halk çykyş etjek adam şo taýda çykyş ederdi. Ýöne şol döwrem insap diýilen zadyny arasalan adam bar, ýa diktatora satan adam bar. Kime wezipe ýapyl gerek bolsa, ine Niýazy tarap algak gitdiler şondan wezipe almak üçin. Emma jurnalistik ýanky borjyny dogry dürst ýerine ýetiren ine jurnalistlaryň biri ýa baş redaktor hana Sapargelli Hanof. Ýanky ýazla taýfam. Soňra men ýa Morsiýetde ýaşap ýokam eşitdim. Şol wakadan soň 90-njy ýyldan soň geçde bir 3 ýyl ýa 4 ýyl geçendirdi. Ne ýogly diýen habar geldi. Bu nähil ýogly 40-45 ýaşyna arana kıyasy. Hökümetiň KGB'ň oýuny kan, elinak zäher kan, men ynanmak ol adam öz ajalyny ýogulun. Sebäp ondan öňürti ana ýemani bappa gökleň maşyna kapdyryp öldürdiler Aşgabatda. Ine şular ýaly ýagdaý kan bolar taýda. Başga da bar adamlar. Ýöne bizim diýjek bolýan zadymyz şol döwür, şol kommunistik rejim bolan döwrem şu öz diýenini göwürdiýän jurnalistlerimiz bardy, redaktorlarymyz bardy. Ýöne şolar gollan halk bolmady diýjek bolýan. Hana inni düýün şol ýemede kommentde ýazypdyr maraly ýyldaşym. Şol işinden aýrylandan soňra Niýasyň saklamaja görünüp durdy. Ýanky tijaret ýa biznes bilen meşgul boljak boldy.
Bermediler. Kim ettirecek onu? Bular real arası adam işletecekler mi Türkmenistan'ı? Elbette yok. Öyünne otir. Şoň ýaly Türkis Juma gellifimden bar biziň ýazyjymy. Niýasyň döwründe bir makalasyny ýa bir kitabyny ýa bir emesini çykardylyrmy? Ýok. O ýaşylyň ahly ýazany öz ýysanlygynyň içinde ýa ýazsygynyň aşagyna galdy. Biz halk bolup şol adamlar gorladykmy? Elbette ýok. Şol ýanky ýazda taýfam şeýdip bine ýok boldy ýa gitdi dünýede näme bolan belli der. Şol üçüsi barada aýdyljak menne bar maglumatlar şolardan ibaret. Ýene de bar elbette başa redaktorum bardy. Şo döwür edebiýat we sungat ýanky gaziýatynyň baş redaktory bardy. Ol mal ýok olup gitdi. Şolyna Beg Mehmet geldi Mehmetov barada. Aýtdym men arada şol ýöri gepleşip geçirdim şol deputat kardeşimiz var Nevitdagdan saýlanan. Şonuň şol 70-nji ýyllaryň ahyryna 80-nji ýyllaryň başyna şol Kompartiýanyň Krasnovodsk ýanky welaýatynyň ýa-öňkü dillenenden Akkomynyň birinci sekretary Mitrin tarapyndan ýyzarlanşy, wezipesinden aýrylşy, näçe ýyllap ejer çeken nireleri arda ýazan hemmesi şol taýda olan bir ullukan makale edip adam masy daşdan aty dip ýanky makale çykdy. Şol edebiýat we sungat gaziýatyna. Olar ýaly zatlarym bar. Ýöne soňy bolmady, eser ýykyrly boly. Niýaz töweregi yaranjang töweregi bilen töweregi diýenmem şol ýene de döredüjilik intelligensiýasy. Şol ýazyjylar, şahyrlar, ýene-ýeneler, şolar ýerli ýerden öwüp men pygamber derejesine ýetirdiler. Okan şo döwrüň asyň şanyny ýazylan goşgulary. Yani ýasyň özi ýazana ol pohnamasyny. Oňa da ýazyp beren hana şol ýazyjylar, şahyrlar ýa beýlek onuň çykyşlaryny niýapdy men goşgy goşdum. Aýho, iki sözüň başyny çatyp bilmeýän adam nädip goşgy düşsün? Watandaşlar. Men onu ýakyndan görün tanan adam. Yalan şol. O iki sözüň başyny çatyp bilen peltekläp otyr ol adam. Şuň bilen desseň ikisiniň ol döredüjilik emesi okuýby. Bila 40 tane kitap ýazdym diýip. Şoň 4 sahypasyna ýazyp bilmeýär, eline ruçkan berin. Niýasyn şoň ýazdy. Oňdyň mekirligi bar, dilini adamlar birek garşy goýup, birek allap, birek medip bir ýol başyny çagyry, sen gaýrat etdi, oň ýygyna düşdi seret şoňa diýip. Soňra beýlekini çagyry, sen gaýrat etdi, şu ýygyndan seretdi. Adamlar bir-birini aýtman, bir-biriniň garşysyna goýup, näçe siýasat ýöretdi. Niýasyn siýasaty şol. Şoň üçin oň ady Sapartilki. Mesel lakamy. Eger gysgaça aýdylmaly bolsa, 90-njy ýyllaryň jurnalistikasy ýa jurnalistleri päk gowly adamlar barmydy, redaktorlar barmydy? Ýa ýazylan zatlar barmy? Edilen işler barmy? Aramyzda maral watandaşymyz aýdyp otyr. 92-nji ýylda çap etdirdim şo taýda. Gelecek demokratiýankydyr diýdi Türkmenistanyň. Şol ýaş spesialist öldü. Ýöne biziň halk bolup biziň maňlaýymyz gara boldy. Şol adamlar şol pikirleri bilen öz işlerini dowam etdiren bolsa nä derejelere ýeterdi Türkmenistan. Tälime ters boldy watandaşlar. Şu günlükçe gysgaça aýtjak adam şulardan ibaret Murat Rezat razy bolsanem watandaş mundan başga men artykmaz Sapargelli Hanow barada da ýazyly Potay Ünnodyýew barada da aýdyp biljek adam ýok. Men ýakyndan şular bilen günnelik duşup duran adam däl. Şol iş meselesi bilen ýa konferensiýalarda ýa ýygnaklarda şular ýaly ýerde duşup bäş kelime söz bilen habarlaşan adamlar. Yani şonda da olan eden işine bakaber. Eden işlerine ýaz komu redaktorun. Men diňe 2 sany epizod aýtdym. O taýda her ýylda 200 sany epizod bar pesenden.
Şol adamdan gadryny halk bilmedi. Ya niyaz basyp ýatyr şol men aýdamda açan diýen şu Türkmenistanyň intelligensiýasyny ya halky ýygyna düşürip alyp gidip biljek adamlary ya halkyny watanyny ak ýürekden hyzmat etjek adamlar kökü damary bilen goparyp aýrdy diýerim ene. Şolar ýaly anyk adamlaryň üstü bilen edildi. Ne şeýle watandaşlar. Bolýar ona şowurlukça, hemmäňiziň öýüňize saglyk, indiki häýrlere çeli saglatyryn.